Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň bu sany Türkiýede ýaşaýan türkmenistanylaryň haly ýagdaýy we durmuş şertleri barada söhbetleşigi önükdirler. Gepleşigimiz Azatlyk Radiosynyň Türkiýede habarçysy Ahmet Rahmanow gatnaşýar. Ahmet, gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Ahmet, ilk bilen Türkiýedäki türkmenleriň ýaşaýyş şertleri wizasyz seýahatyň ýatyrylmagyndan soň näme derejede özgördi? İlk bilen biz şu soru boýunça siziň jogabyňyz bilen gyzyklanýak. Bilişimiz ýaly geçen sentýabr aýynda Türkiýe döwleti Aşgabatyň haýyşy boýunça türkmenistanlar üçin wizaly seýahat düzgünlüği girizdi, wizasyz seýahat düzgünlüği ýatyrdy. Şondan soň bu geçen döwrüň dowamyna nämeler özgördi siziň pikiriňizçe türkmen migrantlarynyň durmuşyna? Birinçiden Türkmenistanlar öýüne gitjek bolýardylar. Gidip geljekler bardy. Indi şu wiza girizlenden soň olaryň köpüsi şu gitmek kararyndan ýüz öwürdiler. Sebebi gidenleriň köpüsi gaýdyp bilmeýär. Bilýärler. Sağ için uçorlar açılandan soň samolyotlar dolup uçor diýip pikir edýärdik. Hazır tanış bilişler bilen gürleşýäs. Uçorlaryň köpüsi boş gidýär. Şu sebepden diýip pikir edýäs. Mysal üçin 10 noýabr çelli gidenlere deport goýulmaýar diýip habar çykdy. Doğrudan ham gidenlere deport goýulmady. Şeýle bolanda da köp türkmenistanlylar 10 noýabr çelli çıkası gelmedi. Sebebi izne gaýdyp biljeğine kän göz ýetenokdy. Türkiýanyň iş bazaryna öz içinde öz iş bazaryna nähili ýetgeşmeler bolup geçýär Ahmet? Belki Türkiýanyň öz içindäki syýasy wakalaryň täsiri aslynda ýetgeşmeler bolup geçýändir. Şeýle bir ýetgeşmeler görýäňizmi? Mysal üçin wizasy geçenler ýa-da Kämete vit na жительство wagtynda alıp bilmedikler, viza rejimini bozanlar, daşar yurda çıkıp gelip viza sistemini yerine getirip bilýärdiler. Indi o prosedura mümkindir. Sebebi çıkandan soň iza gaýdyp bilmeýärler, viza gerek. Ondan gidip Türkmenistandan almaly bolýarlar. Onun için köp adamlar işe girip bilenok. Mysal üçin Türkiýede öýde işleýänler ofitsialny işlemeli bolýarlar. Näme üçin? Ofitsialny işlende mysal üçin hassalara ýa-da garralara seredende şu olaryň töleginiň bir bölegini hökümet öyle. Şu şertler bilen Türk vatandaşları adamları iş alýardylar. Indi nelegalny bolan soň adamlar Türkmenistan graždanlary işe girip bilen oksaýary o şerti ulanıp bilmeýärler. Türkmet buwatynyň görüşimiz ýaly Türk media serişdeleriniň Türk telewizionynyň görkezişi ýaly Türkiýanyň öz içinde Türkiýanyň syýasaty ören gyzgalanly alınıp barlýar. Türk syýasatçylary çykyş edýärler. Her bir partiýa özüne tarapdar saýlamak üçin türlü mümkinçilikler hödürläp Türk halkynyň öňüne çykyş edýärler. Ýurdun içinde bolup geçýän syýasy wakalar migrantlaryň durmuşyna, türkmen migrantlaryň durmuşyna ol ýa-da beýlik görnüşde täsir edýärmi? Nähili täsir edýär? Täsir edýär. Şu wagt bu ýylyň ortasynda, iýun aýynda seçim bolacak. Şu seçimin önünde Türkmenistanlılar azıcık doğruyumuzu aýtsak panika ýaşaýar. Türkmenistanlılar bilen gürleşsek. Sebebi o seçimden soň näli ütleşmeleriň boljagy belli däl. Sebebi partiýalaryň köpüsiniň politikasy bizler upravleniýa gelsek inostransları, daşar ýurtly graždanlary yurtdan çıkarars diýip politikany ýöreterler. Şonuň üçin türkmenleriň köpüsi panikada, näme etjegini bilenoklar, köpüsi Polşa göçmekçi, dokumentlary düzü bolanlar Polşa geçýärler işlemeni. Soňam hazır Türkiýede açyk gürleşsek krizis var. Krizis ýüzde. Sebebi mysal üçin aýlyklary dollar möhletine dollara geçirende dollar sany köp bolýardy. Mysal üçin 500-600 bolan aýlyklar hazır 300-400, hatta 600-700 bolan aýlyklar hazır 300-400 adam ýetenok. Şuna az möhletde bolýar. Krizisten inflatsiýa bu şekilde ýokary bolman wagtda aýlyklar arkaň ýetýärdi. Hazır aýlyklary 5,5-dan 8,5 ulatdylar, östürdiler, köpetdiler. Emma bahalar 2 hisse köpeldi.
Ondan 2 gün geçen son 2 есе köpeldi. Indi ön adamların esası şu yaşayan jaylarının kirasını vermekte kıynanyadılar. Son elektrik, su, gaz. Produkta ken pul giden nokta. Şu zatlar tölen son produkta ken pul giden nokta adamların elinde biraz pul galadı. Indi kvart plata yaşayan jayının kirası, gaz, elektrik, su ken pul o zatlara gitmeye. Yine produkta şu zatların 2, 3, 4 esesi gidiyor. Onun için adamlar kıynanya pul ayırıp bilen oklar, evine iverip bilen oklar. Benim edil şu arada soracaktım. Novatak sorulma Türkiye'deki iqtisadi ýagdaýlar türkmenliň durmuşyna nähil täsir edýär diýjekdim. Meselem inflasiýa ýa-da işsizligiň derejesiniň ýokarlanmagy, migrantlaryň gazanç mümkinçiliklerine bagly töwekkül ýagdaýlar döredýärmi diýjekdim. Eýem siz bu soraga jogap berdiňiz. Demek bu gönüden gönü migrantlaryň durmuşyna täsir edýär. Türkiýe göçen türkmenliň arasynda Türk pasportyny alan ýa-da Türk pasportyny almagy, Türk raýatlygyny almagy ýekin edýän türkmenistanlara duş gelýäňizmi? Ýa-da aýdaly Türkiýede döwlet wezipelerini ýa-da Türk siýasatyna gatnaşmagy istek bildirýän türkmenler barada eşitýäňizmi? Sebäbi eşitýär Türkiýanyň migrasiýa darasynyň sanlaryna görä Türkiýede 230 000 töweregi türkmenistanly kanuny esasda ýaşaýar. Resmi däl sanlar Türkiýedäki türkmenistanyň hakyky sanynyň resmi sanlardan bir näçesi köpdüğünü görkezýär. Bilişimiz ýaly Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň aglaba bölegi agyr işlerde, guruluşykda ýa bolmasa aýal gyllaryň arasaçylyk ýede getmek ýaly işlerde zähmet çekýänlikleri barada köp maglumatlar eşitýär. Ýöne beýlik tarapdan Türkiýanyň öz üçin has ýokary wezipelere gelmäge ymtylýan, Türk raýatlygyny ymtylýan türkmenistanlar barada eşitýäňizmi? Ýokary wezipelere ymtylýan Türkmenleri tanamak ýöne tanadyklaryň arasynda bir guruluşyk firmanyň ýa-da söwda firmalaryň başlyklary bolan türkmenleri tanıyan. Esasan biznes, fewda işler bilen meşgullanýarlar. Kän siýasaty goşulanoklar. Türk pasportyny almagy ýekin edýärlermi? Türk raýatlygyny almagy. Ýa esasan şu Türkmenistan bilen ara baglanyşy saklap durmak üçin, gidip gelip durmak üçin Türk raýatlygyny kän istek bildirmeýärlermi? Onun ýany tanıdyklarym yok. Bar diýip bilmem. Politikadan uzak durjak bolýarlar. Politika giren türkmenleri kän tanamak sebäbi türkmenleriň ýagdaýy bärde dokumental ýagdaýy kän gowdar. Şonuň üçin arkyn politika girip biljeklerini pikir etmeýän. Ha, düşündüm. Türkmen meşgullanýarlar. Ha, düşündüm aglaba bölegi esasan şol gazanç aladalar, eklenç aladalar sebäpli bolan soň esasan agyr işlerde zähmet çekýär diýäňiz. Türklerin arasynda özara gurundaşyklerde ýygy-ýygydan siýasy wakalar köp aralyp maslahatlaşýar diýip eşitýär. Türkler öz ýurdunyň siýasatyna işçiň gatnaşýarlar. Türkiýedäki türkmenler türkleriň siýasatdaky işçiňligine seredip nähil baha berýärler? Türkmenler türklerinmi? Hawa. Bizden yurdumuz bilen deňeşdirende bu ýerde söz we telewizioniýa basyn metbuatlygy bar. O bildirýär. Açaçan gürleşip bilýärler. Misal bärde ýolda barýanka her ýerde jurnalist duş gelip bilýär. Halk bilen gürleşip onam telewizioniýa çykarýarlar. Açyk-açyk gürleşip bilýärler politika siýasatyny, hökümetiň siýasy taraplarını gürleşip bilýärler, ýalňyşlaryny aýdyp bilýärler açyk-açyk. Hiç kim bulary preslediwet edenok. Açyk-açyk gürleşip bilýärler. Mysal üçin bärde men bir işdeşim bardy. Açyk-açyk hatda azıcık agyrak gürleşdi sosial medialarda prezident hakynda. Hatta onun sudu boldy. Ona sud prosesini açdylar. Şu ýerde ceza berseler advokat tarapyndan 5 ýyl ertelendi. 5 ýyla çekildi şu ceza. Adam arkyn gezip bizden yurtda onun ýalzatlary mümkin däl. Onu bilýäs. Dogry. Soň şu neme hakynda aýtjaktym. Aýtdyňyz dokumentlar hakynda aýtjak bolýanym. Häzir men statýadam ýazýan. Köp bizden Türkmenistan aýallar Türkler bilen öýlenjek bolýarlar. Şu bütün problemalardan dynmak üçin. İşsizlik. Bäre gelibem köpüsi täze problemalar şu Türkmenistandan Türkiýeye gelip işsizlikden, pulsuzlukdan gaçyp bäre gelýärler. Bärde de oňa meňzeş
problemalar bilen garşylaşýarlar. Sebäbi berde gelip wit na жительство alsalarım, ikamet alsalarım, işlemeni hakları yok. İş yerinde tutulsalar, Türkmenistan vatandaşları deport edilip bilýärler. Şu tarapları var. Şonuň üçin aýallaryň köpüsi mümkin bolsa türkler bilen öýlenjek bolýarlar. Arkyn işläp bilýärler. Arkyn haklaryny ulanıp bilýärler. Şu taraplarım var. Evet. Dokument Dokument problemalar üçin. Indi şol türkler bilen özara gurulmuşlyklerde belki ünsüňiz çekýändir. Türkler türkmenler barada en köp näme maglumatlar bilmeýär? Siziň pikiriňizçe, özara gurulmuşlyklerde türkmenler olar üçin bir näme tanış halk ýalyşdyrýarmy köplenç? Ya özlerine ýakyn duýup türkmenler barada köp zady bilýän ýaly özlerini alyp barýarlarmy? Umuman türkmenler barada nämeler bilmeýär? Siziň tejribeleriňizden ýa-da siziň töwereňizdäki tanış bilençleriň tejribelerinden çen tutup gurrun etsek. Doğru aýtsam, türklerin köpüsi Türkmenistanyň nirde bolanyny bilen oklar. Ýöne bizlerde diktator rejimi bolanyny bilýärler. Onsoňam köpüsi bilýär, köpüsi hayran galýar. Köpüsi bilýär bizlerde gaz, nebit, yer baýlyklarynyň köp boldugyny bilýärler. Düşünüp bilen oklar. Sizlerde diýerler 5 milyon halkınız var. Bilýänlerken men hayran galýadym. 5 milyon halkınız var. Bir köp yer baýlyklary var. Bizlerde 80 milyonu geçti. Bizler yer baýlyklary ulanywan bilemiz ok diye. Ýöne sizler bizlere göre garyp ýaşaýanys. Hatta gelip bizlerde biziň ýurdumyzda biziň hyzmatymyzy edýäňiz, pul gazanmak üçin, maşgalalaryňyzy ýitirip seredip bilmek üçin gelip biziň hyzmatymyzy edýäňiz. Şonu düşünüp bilemiz ok diýerler. Sizleriň yönetiminizde problema bar diýerler. Sizler ünsümýörsiňiz diýerler. Dogry. Türkiýedäki türkmenler iki ýurdun resmileriniň arasyna duşuklarda öz meseleleriniň gozgolmagyny isleýärlermi? Siziň pikiriňizçe şeýle meseleleriň gozgolmagy nähili netijelere ýol açýar köplenç? Diýjek bolýanym, şo ýerde ýaşaýan türkmen migrantlary türk we türkmen resmileriniň, hökümet resmileriniň, aýdaly meselem türk we türkmen prezidentleriniň ýa-da beýleki hökümet agzalarynyň özara duşuklaryny öz meseleleriniň, türkmen migrantlary öz meseleleriniň gozgolmagyny isleýärlermi? Gozgolan ýagdaýynda şeýle ara alyp maslahatlaşmalar nähili netijelere ýol açýar siziň pikiriňizçe? Türkmenler şu duşmalarda hatta miting etmek pikirleri bardy. Şu esasam şu pasport meselesini çözmelerini islerdiler. Pasportsuz köp Türkmenler gynanýar. Hatta täze zagram pasportları alanlar möhleti geçe hiç haklarını ulanyp bilen oklar, ofitsialny işläp bilen oklar, hatta ofitsialny ýaşap bilen oklar. Şu tarapdan gynanýarlar ve gün bu pasportları möhleti geçip vizalaryny uzatyp bilmeýän türkmenler köpelýär. Sebäbi şu piçat koýulan dokument köp ýerde dokumentlerinde görülmeýär. Köp proseduralarda işe yaramıyor. Misal için şu pasport hakkında açık olansa hazır esasam şu Türkiye'deki Türkmenlerin probleması şu. Hazır berde krizis bolan son köpüsü başka yurtlara geçecek olýarlar. Esasam Polşa hazır mümkinçilikler var. Hatta kent çağırıyorlar, kent firmalar iyi veriyor. Yöne gidip bilen oklar. Sebäbi 10 ýyllyk pasportlar uzatma edilen bolsa da başka yurtlar tarapyndan kabul edilen ok. Dokument ýerinde kabul edilen ok. Şonuň üçin berde şu şertlerde işläp kalmaly bolýarlar, hatta gaçak işleýärler. Ahmet, gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Sağ olun.